günüň soňu üçin doga diler. Ya Rab, bugün meniň maşgalama gözegçilik edeniň üçin sag bol. Seniň iziňe eýerenimizde bize sabırlylyk bilen ýol görkezeniň üçin minnetdar. Seniň rehimdarlygyň hiç haçan gutarmaýar. Şan şöhratyňdan azaşan wagtymyz we töweremizdäkiler üçin keçijik Mesih bolmadyk yerimizde bizi bagyşlanmagyňy soraýarys. Biziň nirde ösüp biljegimizi görkezmegiňi senden haýyş edýäris. Şu iýje goý seniň perişteleriň duşmanyň hilelerinden gowramak üçin biziň öýümüzi gurşap alsynlar. Seniň eliňiň biziň üstümizdedigini we islegiň awdykdygyny bilmek bilen biz rahatlykda uklaly. Biz öýdäki hemmeler üçin gowy düýüşler bermegiňi soraýarys. Bize Zebur 4:8-i ýatlamagy kömek et. Men arkaýyn ýataýyn hemde uklaýyn. Çünki diňe sen ya Rab meni amanlykda ýaşadýaň. Ya Rab, bize mukaddes ruhyň peşkeşlerini ber. Söýgi, şatlyk, rahatlyk, sabyr, ýagşylyk, hoşniýetlilik, wepalylyk, ýumşaklyk we öz özüňe dolandyrmak. Şeýle de biz başgalary söýmäge hem kömek et. İsa'nın adından amin.